Huwa gatnawylarynyň başgullugy 26 fevraldan başlap 30 marta çylny özüniň Istanbul gatnawlaryny togtadýar diýip çarşamba günü gullugyň bir wekili Azatlyk radiosyna mälim etdi. Onuň sözlerine görä seýle çözüt koronawirusyň Türkmenistanyň çägine ýaýramagynyň öňüni almak maksady bilen kabul edilipdir. Koronawirus epidemiyasy bilen baglylykda Türkmen howa ýollary iň azyndan 30 marta çylny degişli uçur gatnawlaryny ýatyrýar diýip kompaniýanyň wekili Azatlyk radiosy bilen gurrundaşlykda aýtdy. Beýlik tarapdan Türkmen News nesiri Milli Daşaýjynyň Aşgabatdaky aviakassasyna taglanyp Istanbula amala aşyrylýan diňe T5901 belgili bir gatnawyň martyň aýagyna çylny ýatyrylýandygyny aýdýar. Azatlyga telefon arkaly beren maglumatynda kompaniýanyň wekili Türkmen howa ýollarynyň Istanbula amala aşyrýan ähli gatnawlarynyň ýatyrlandygyny nyktab aýtdy. Все рейсы отменены с 26 февраля по 30 марта. Ähli Istanbul gatnawlary 26 fevraldan 30 marta çylny ýatyryldy diýip ol aýtdy. Ol bu çäranyň koronawirusyň Türkmenistanda ýaýramagynyň öňüni almak maksady bilen durmuşy geçirilýändigini belledi. Virusyň ýaýramagynyň öňüni almak maksady bilen reysler ýatyrylýar. В соответствии в целях предотвращения завоза вируса отменяют рейсы. Kompaniýanyň wekili Türk howa ýollarynyň Aşgabat gatnawlarynyň dowam edýändigini mälim etdi. Турецкие летают, но это турецкие авиалинии, нижние отменяют. Правило только национального перевозчика касается. Нелогично. Bellimeli ýeri Hytaýda peýda bolup, onlarça ýurda ýaýran koronavirus bilen bagly hadisa heniz Türkiýede hasaba alynmady. Näme üçin Türk howa ýollarynyň Aşgabat gatnawlaryny dowam etdirip, Türkmen howa ýollarynyň Istanbul gatnawlaryny koronavirus bilen baglylykda ýatyrandygy baradaky soragy kompaniýanyň wekili jogap berip bilmedi. Galy bersede Türkmen News Türkmen howa gatnawlarynyň başgullugynyň Ankara amala aşyran gatnawlarynyň üznüksiz dowam edýändigini habar berdi. Ýatlatsak 30 ýanwarda pandemiýa howpyna eýe bolan koronawirusyň ýaýramagynyň öňüni almak çäreleri bilen baglylykda Türkmen howa ýollary Pekin we Bangkok uçur gatnawlaryny näwelli möhlet çylny ýatyrdy. Ýöne mälim bolýaly Türkiýede heniz koronavirus bilen bagly waka hasaba alynmady. Onda näme üçin Türkmenistanyň howa ýollary kompaniýasy Istanbula ähli uçuşlaryny ýatyrýar, üstesine Ankara uçur gatnawlaryna üznüksiz dowam edýär. Galy bersede Türk howa ýollary Türkmenistana amala aşyrýan gatnawlaryna dowam edýär. Türkmenistan ykdysady krizisden ejer çekýän wagty Azatlyk radiosynyň habarçylarynyň we çeşmeleriniň ýygyderli habar bermegine görä, Türkiýe türkmen migrantlarynyň iş gözleginde siýahat edýän iň esasy ýurtlarynyň biri bolmagynda galýar. Munyň bilen baglylykda türkmen häkimetleri öz raýatlarynyň gazanç maksady bilen Türkiýe gitmekleriniň belli bir derejede öňüne geçmek üçin olaryň hereket mümkinçiliklerini çäklendirýär. Türkmenistanyň ýolbaşçylary dünýä ýaýran howply koronavirus ketelini ilkinji gedek resmi derejede agdady we ýurtda koronavirus bilen bagly ketellänleriň hasaba alınmandygyny mälim etdi. Munyň bilen bir wagtda da Türkmenistan goňşy ýurtlar bilen serhetlerini ýapdy. Şu gün Türkmen owan serhedi ýapyldy. Onuň öňü tirasynda Iran bilen we 3 şepde mundan öň Özbegistan bilen serhetler ýapyldy. Türkmenistan Owganistan bilen döwlet serhedini ýapdy. Azatlyk radiosynyň kabuldaky habarçysy Şaýmyrdan Gulimradynyň 26 fevralda habar bermegine görä Türkmen owan serhedindäki turgundy serhet geçirgesi owan resmileriniň bu ýurtda koronawirusyň anyklanmagy barada eden çykyşy bilen baglylykda ýapyldy. Häzir iki ýurduň arasynda awtomobil we demir ýol gatnawy hem doly ýatyrylypdyr. Turgundy serhet geçirgesiniň resmisi Jahangiriň Azatlyk radiosyna aýtmagyna görä, döwlet serhediniň doly ýapylmagy Hırat vilayetinde koronawirusyň tapylmagy bilen bagly. Resmiler Hıratda tapylanlygyny aýdýarlar. Bar zat ýapyldy, açylmaýar diýip Jahangir aýtdy we Hıratda Türkmenistanyň hökümet toporunyň ýagdaýy öwrenmek üçin barmagyna garaşylýanlygyny habar berdi. Azatlyk radiosyna bu arada türkmen resmileriniň maglumat almak başartmady. Bir gün öň Türkmenistan Iran bilen serhedini ýapdy. Iran resmileri ýurtda koronavirusdan 19 adamyň ýoğulunlygyny we 100den gowrak adamyň şol sanda Saglyk saklaýyş ministriniň orunbasarynyň kesillenligini habar berýärler. Serhetleriň ýapylmagy transport gatnawyna we ýük daşaýjylary hem öz täsirini ýetirdi. Bu arada serhetde galan ýük ulak sürüjüleri Azatlyga habar berdiler.
İrandan Türkmenistanyň üstülen ýük taşıyan Kyrgyzstanyň ýük ulag sürüjüleriniň adyndan kömek soraýarys. Biz Iranyň Türkmenistan bilen serhetlerinde Luftabat artyk we Sirak geçirgeleriniň yapylmagy derarly geçip bilmän galdyk dip adatlyga 26 fevralda ulag sürüjülerden gelen hatda edilýär. Hytaýda we onuň daşynda koronavirus bilen bagly ýagdaýlaryň ýetli köpelmegi we demirgadak gündogur Aziýada ýakyn gündogurda hem Ýewropada döremegi koronavirus keteliniň öňüni alyp bolmajagy baradaky tirlanmalary güýçlendirdi. Ketel dünýäniň 30-dan gowrak ýurdunda hata alındy. Bu ýagdaýda Türkmen hökümeti koronavirus problemasyny ilkinji we resmi derejede agzady. 25 fevralda Türkmen hökümetiniň ketelleriň ýaýramagy boýunça adatdan daşary ýagdaýlar komissiýasynyň hem saglygy saklaýyş ministriniň gatnaşmagyndaky maslahat eden çykyşynda prezident Gurbanguly Berdimuhammedow howply infeksiýa garşy bir germe goýmak üçin dürli ýagdaýlaryň döremegine taýýar bolmagyň zerurlygyny aýtdy. Bu barada ýurdun döwlet medeniýeti habar berdi. Türkmen häkimetleriniň bu çäreleri mälim etmegi Hytaýdan baran türkmen raýatlarynyň yüzlerçesiniň karantinda saklanýanlygy, aeroportlarda medisina işgärleriniň türgünlüşigi, çekilýänligi barada Azatlyk radiosynyň habarçylarynyň we garaşsyz habar beriş serişdirleriniň beren maglumatlarynyň izyan edildi. Şeýle Aşgabatyň aeroportunda daşary ýurtlardan barýanlar koronavirus bilen baglylykda barlygydan geçirilýär we karantina salynýar. Bu barlyklar daşary ýurtlaryň öz hasabyna amalaşyrlar. Türkmenistan İran bilen aradaky serhedini yapandan soň Aşgabatda kartoşka gymmatlady. Goňşy Iranda koronavirus ýok koşan adamlaryň sany artýan wagty Türkmenistan özüniň İran bilen aradaky serhedini yapandan soň Aşgabatda kartoşkanyň bahasy gymmatlady. Mundan 4-5 gün ozal Aşgabatyň bazarlaryna 5-6 manatdan bahalanan kartoşkanyň 1 kilogramynyň bahasy hususy sewdada kiline görä 26 fevralda 8-14 manat aralygyna bahalanýar. Döwlet dukanlaryna 11 manat. Bular barada Azatlyk radiosynyň paýtagtly habarçylary çarşan we ony habar berdi. Kartoşka 4-5 gün ozal bazarda 5 manatdy. Şuny öýlen kartoşka satyn almak istedim. Onuň bahasy gymmatlapdyr. Orta hili kartoşkanyň 1 kilogramy 8 manat. Bazarda kartoşkanyň bahasy hasy gymmat 13 manat diýip habarçy aýtdy. Onuň habar bermegine görä bazarlarda adamlar İran bilen aradaky serhedin ýapylmagy bilen baglylykda Aşgabatyň ätiýaz ambarlaryna kartoşkanyň öňümizdäki bir hepdeniň dowamyna gutarmagyndan hemde kartoşkanyň bahasynyň ýene-de gymmatlamagynyň hawatyr edýär. Türkmenistan Irandan beýleki gök bakça önümleri bilen bir hatarda kartoşka import edýär. Azatlygyň ikinji habarçysy paýtagtyň döwlet dukanlaryna kartoşkanyň 1 kilogramynyň bahasynyň 26 fevralda 11 manada, hususy sewdada 14 manada çykanyny habar berdi. Ýa-ni ýakyna kartoşkanyň bahasy ortaça 6 manatdy diýip ol sözüne goşdy. Türkmenistanyň özünde de döwlet plan borçnamasy esasyna daýhanlaryň kärene ýerlerine kartoşka ösdürilip ýetişdirilýär. Ýöne içerki bazarlaryň ýerli kartoşka bilen üpçünçüligi boýunça anyk statistik sanlar mälim edilmeýär. Galy bersede Türkmenistanyň Irandan import edýän kartoşkasynyň möçberi we bahasy barada döwlet gümrük gullugynyň resmi hasabatlaryna da agdalmaýar. Golaýda Türkmenistan İran bilen aradaky serhedini näwerli möhreteçenli ýapdy. İran resmileri 26 fevralda çenli İranny koronavirusdan ölenleriň sanynyň 15 adama ýetenligini tasdiklady.